Adam yüküne çağır olsa da olur dine uklayança götürüp biler. Ömrümüzün takminen 3'ten 1 bölümünü uklap geçireriz. Yöne näçe uklayanlığımızı abadan sorayız. Yatanımızda näme bolýar? Näme üçün uyka gerek duyýas? Käbirimizde yatanımızda hiç iş etmeýänimiz ýaly gelýändir. Şeýle dämi? Yöne uyku kinopkamyzyň öçürilen yöneke dinçligi däldir. Beyniniň gaty güýçli işleýän işçiň prosesidir. Näme üçin uklaýas? Yatanymyzda näme bolýar? Bu arada henizem alimler belli bir jogaba gelen däldir. Biyologik saat bir näçe garmon we nerv taýdan gözegçilik edilen saatlaryň köpüsi bedenimizde üzünüksiz aýlawda işleýär. Bu aýlawy dolandyrýan guruluşlara biyologik saat diýilýär. Adenozinin we melatoninin köpelmeginiň uyku getirýän görkezden gözlegleri bardyr. Uyku wagtynda melatonin garmony iň ýokary derejäge ýetýär we uykumuzy çuňlaşdyrýar. Hakikatdan hem ýagşylygyň ýoklugy uykymyzda ullakan faktor bolup, günüň ilkinji ýagşylygy bilen melatoninin bölüp çykmagy çaltadalýar we aşa ýadawlyk we keseliňiz ýok bolsa beden çaltjanlanýar. Kortizolun, adrenalinin ve noradrenalinin bölüp çykmagy bilen beden hereket etmäge taýyndyr. Bu hakikatdan hem uklamamyzyň ýeketek sebäbi bolup bilermi? Ýa-da edip boljak gowdadyň ýoklugy üçinmi uyku östü? Geçirilen gözlegler munyň beýle dälligini ýüze çykardy. Yeterlik uyku almasaňyz bedeninizde näme bolýar? Uykunyň yetmezçiligi köp näsallyklaryň sebäbi höküminde görkezilýär. Jemi 5 milyon adamyň gatnaşmagynda geçirilen 153 gözlegde az uykunyň süýji keseli, ýokary gan basyşy, ýürek keseli we semizlik bilen baglanşyklydygyny anyklady. Näçe gün we haçanaçally uykusuz galyp bilersiz? Uzak wagtlap uykusuz galmak hakykatdan hem kyn mesele. Yazıklara geçen en uzun uykusuzluk rekordu San Diego'lu 17 yaşındaky Randy Gengere değiştidir. Ol 264 saat takminen 11 gün uykusuz galandyr. Randy'nin uykusuzluk wagtyndaky soňky günleri bilim adamlar tarafından gözlem edildi. Uyku we düş tapkyrlary. Biziň uykymyz 5 türlü ýygylykda EEG ölçülerine göre tapkyrlara bölünýär. Bular iki esas faza bölünüp REM we NREM diýilýär. Sağdan uzak bir uykuda REM wagtynyň uzaldyrılan 5 aýlagy bilen bu tapkyrlar gaýtalanýar. REM fazasy göz gawaklarynyň ýapyk bolsa da uykudan oýanýan we bir zady seredýän ýaly çalt hereket edýän döwrüdür. Bu etapda beynimiz köp energiýany sarp edýär. Oýanýan ýagdaýymyza gaty ýakyn. Bu etapda düşlerimizi hem görýär. Ýokardan çykan kartdan düş baradaky videomyza tomaşa edip bilersiňiz. Sağdyn we rahat uyku üçin bilim adamlarynyň we doktorlaryň käbir maslahatlaryny sizlere aýtmak isleýän. Biyologik saatymyz sebäpli gecelerini uykulamak makul bildik. Ortaça metabolizmi iň hayal bolup, himiki maddalaryň iň ýokary derejäge ýetende gece saat 12 bilen 3 arasynda ýatmak mühimdir. Men irtirörün, işlerim ýerden ederin diýen sözleriň manysy bar. Sebäbi bizi uykudan oýandyrýan garmonlar saat ýerden 5-den 7-çe işe başlaýar. Esasy zat gysky uykudan peýdalanmak däl. Sebäbi beýin üçin möhüm maslançak bolan REM'den geçmek üçin 1,5 saat gerek bolýar. Gysky uyku üçin birinji aýla gutarandan 110-130 minut aralygy idealdyr. Sebäbi aýlagyň ortasynda oýanmamyz bizi seňse ýagdaýyna getirer. Bundan başga da REM uykusynyň ortasynda oýanmak dolandyryp boljak düşünükli düşlere, lucid dream'a sebäp bolup biler. Şeýle hem halka arasyna garabasty diýilýän ýagdaýa sebäp bolup biler. Onda aň täzeden başlaýar. Gözleri açylýar. Ýöne gymyllap bilmeýäs. Dolu dinç almak üçin, ulular üçin ortaça 7-8 saat, ýaşlar üçin bolsa 9 saat çelli wagt gerekli aýdylýar. Ýuwaş, garanky we bir näme salkyn guruşaw uykunyň hilini ýokarlandyrar. Şeýle hem hiç bir elektrop enjamynyň işlemezligi, aňsat we ýygy-ýygydan görülýän ýerde sagadyň bolmalygy möhümdir. Yatmazdan ozal uyku getiren ramaşka ýaly çaýlar demläp içip bilersiňiz. Ýa-da süt kisletasy bilen ýadawlygy üpjün etmek üçin gatyk we çal saýlap bilersiňiz. Uykudan öňki etmeli zatlaryňyzy öwrenip ösdürmek, wagtyň geçmegi bilen size has aňsat uykulamaga kömek eder. Uykulamadan öňki etjek zatlaryňyz içkiler bolup bilýän bolsa da, aýdym diňlemek ýa-da ýakynlaryňyzy gojaklamak ýaly beýlek ediljek zatlar döredip bilersiňiz. Ýa-da bolsa uykulap ýatyrkan aýdym diňlemek uykuňyzyň hilini bezeldir. Yatmazdan ozal spirtli içkileri içmem. Yağtı ve yağtı yerlerde kalmam.
mümkin bolsa kompýuter ulanma. Mehriban dostlar, videonun soňuna Leonardo da Vinci'nin şu sözleri bilen utarmak isleýän. Gowy geçen bir günüm bagtly bir uky getirişi ýaly, gowy geçen bir ömrüm bagtly ölüm getirer.